Buna himmemiz tanayanlar. Laçın Mamedov. Eger de tanamayan bolsaň, onu sen aýdym saz asa dinlemeýänlerden bolmaly. Bugun onuň doglaňyny, ýaşyňyz uzyn, başyňyz dik, güler ýüzüňiz hiç solmasyn. Hemme sunugy işgärleň adından tüýsüreň bilen gutlaýan aýratyn hem maksat tuwak fürýütün ýetlep gulurotdy we öz adamyzdan, men adamdan uzak ýaşar. Tanrı arkasın. Bakacağın 2 saat böyle katı dikili olan at yürek. Tavalan Tanrı arkasın. Kakazan tergen ardından. Tanrı arkasın. Tavalan kakazan dedim özge uyumlu öyle. Allah'tan gelen yıllar kimmenler vaat ırtkal devlet getirsin. Ahkim Fırman ilinde halkımıza. İnko arzular mentilana pıtay silasın. Arkadaşlar yerdarımızın mehriban milletin liderine de katavasına için halkımıza çezican çelim. Senin önünde üç kuşuk dikçekler doğ. Yöne sanat alemine öz hoşlu üç kuşukluğun veren. Olakan büyüklükleri yetmene büyük Allah'tan dileyen. Sağolun sizinle hemmenizde dünyada en kovus icadırlar bize. Ünseren morsanız şunlar TikTok'ta aktif bir. Bellecek yekece bir zadım mı? Eğer de siz, mehriban halkım siz bolmasanız, biz hiç kim bolýanys. Ähli zat sizin golluğuňyzy, sizin saýaňyzy. Inni bara, kim diýen aýtmasaň aljak-da. Oglanyň hakykatdan hem gyzy gowurýany bilýär, näçe bilýär. Şol gyzyň halaýan zatlaryny öwrenýän oglan. Oturupdyr, izarlapdyr, kosmetika gowurýar diýdi. Kosmetikaňam Charlotte Tilbury diýdi. Şon alyp ýandanam halaýan güllerini gowşur diýdi. Men diýdim Charlotte adam gyzyklandym diýdim. Bahas gymmat eken diýsem, wagt diýdi. Maňa gymmatly bilýän näme zat diýdi. Şo gyzyl gülüm ýüzündäki ýylgyrys ana şo gymmatly diýdi. Salam. Bolmy ýagdaýlaryňyz. Inni bara, kim diýen aýtmasaň aljak-da. Bizim sanam boga. Gowşurduk, hakykatdan hem halady. Näçe bilen iýminde şo Charlotte'dan hala ýani. Sen onu gowurýanyň hakykat bolmalam. Indik maslahat. Olayl aýdym aýdaýyn. Gyzyl gülüň adyna aýdym çykaraýynmy? Ay, ola kynrak bol. Polya. Poram. Wow, bravo. Uy, kaçan gelme. Kimi uğratgan şunu? Yeni sizme. Üçnazel gül. Ýöne tanşanda tanan ogum sebepsiz ýylgyrsyn diýip. Sen bolsa şunça wagt gatnaşyp bir açyň geçirilmän bolsun şu. Bana näme diýýär? Aýtmaň gideni, aýtmaň kimdemi, sonra solar senden söýgülim bardy. Men gideni, aýdaýman gideni, alyp bilmesinler hiç kim sen. Ene men söýgä degişi näçe söz bilýändim. Ýöne aşyk oglanyň aýdýan sözlerim başgaça bolýar. Näili? Gülleriň owudyny gyzyl güllýär. Gyzlaryň içinde owudanyň gyzyl güllýär. Gyzyl gülüm diýip gyzyl gülüm. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana. Ben seni el üstünde. Öwüt nesihat berdim. Üns bilen diňledi. Diýdim, urat ejeňi. Yana sana köpelýär, wagt bolla urat ejeňi. Söýänip meni güýmemän, söýän bolsaň urat ejeňi. Gapymyny doly salçy. Sağ ol, sağ ol. Ejim bolla ýerenji,
Näme sowat berendir öýdýän? Avtomobil. Näme sebäpden ynanandyk? Hakykat we ýene-de bir gezek hakykat. Bagyr obasy agam Mehriban geliniň doglagyny näme sowat berendir öýdýän? Avtomobil. Hakyky urumşul. Siz pikir etmäň, bu zatlar günü biýikden edilýändir öýdüp. Egerde ýollaşyňyzyň ýanyna kyn günden gowy neçen ýanyna bolsaňyz, ola avtomobil eken, ol size dünýä malyny, ähli zadyny harj eder. Buňky rubrikamyz doglagyň, Mehriban agam, Mehriban gelinine avtomobil sowat. Biraz wagtyndan öz oglunyň doglagyny bol. Edil oglunyň doglagyny da şolar ýa. Iň ýokary bahal sowgatlar. Rubrika Pelwan Kumilsan doglagyny dowam etdi. Şolan ejem we kakana bilen sowgatlar kabul etmek haýyjy. Ejem we kakana sowgatlar açykmy? Dawa. Iň fijarlylar dile bilşiňiz ýalar, maşgalaňy her bir harjaýan harajadyň sogagyna ýazylýar diýişi ýaly maşgalam, başgalam. İşiňizin uğruna bolmagy isteseňiz, hemişe maşgalaňyzyň aladasyna bolun. Agam sen görelli. Gözüň ötür tasma köçän uğrundan bir ujundan tigirliji arasaçylyk işlerini geçirip gelýär ýaşuly. Fagydym ýeda bolay, iş wagty dinmalla şeýle seretseň. O bolşuna da öňünden çykdym men. Ýaşul jaňa daýyn nisem bolýar diýe, alan wagt diýsem, howlugamy ýene bir gezek jaňat diýe. Aşu wagt ofis işgärler ýene bolsa sagat 6 bolýar, öýe gaýtmak bilen howlukma jözünde diýjek bolýan. Bil nähil derejede gözüň ötür şükürlük bolmaly. Ýaşuljan dowam bereli. Assalamu alaykum. Howmy adaýlaňyz? Am eliňizden jaňy diýämi? Bir saňat beräň da. Halloy. Kulugy torpdur menki. Bu bırak. Bira o emmes şoňala. Alany berken. Al şaşdym. Bir qyýda garaşyp durdum. Çıkmaly. Genjem dagwamam. Var o. Tuğlemi. Alana. Ayla. Yine bir ayla. Ayla. Yok, var. Vale. Hediyet nazan. Vale. Gözüň ötür 3 tane qyýdymy jaýalym diýe. Ýaşuly. Diýjek bolýanym halal gazanç bereket diýe. Şunki sebäpsiz ýylgyrmak rubrikada ýaşulymyzyň nesibesinden çykdy. Ýaşuly nesibesin gowjaňlar getirsin. Mehriban ýaşulyň qyýdlary egerde siz görýän bolsaňyz şu wiýany, onda siziň şeýle bir beýik kakaňyz bar. Kakaňyzyň gadryny bilen. Ýa-da indi rubrika soýup aslında bugün toýa gelýärdik. Hemişe ýanynda smartfon saklayan sebäpsiz ýylgyryş döretmek üçin. Bugünkü nesibede ýaşuljandan çykdy görşüňiz ýalyk. Toýa ýetişdik. Ýaşulyna megendirdik. Bugün bir toýda 2 toý boldy. Ajaýyp watanymyzda toýlaşdy. Liksine TikTok ýerän bolsaňyz hökman tanaýansyňyz. İsa Sultan dün bilen toýuny aýdym toýun sowukdyk. Ýem ýyda geçip dursundan. Bu İsajan bu ýylla toýun etdiň, täze ulug aldyň, üstüne doglagyny geldi. Doglagyny da telefon atdyr. Efendim malades berekelli ara. Pyşykdaýjylar çydaýan bolsaň malades diýmekden başga söz ýok. Näme Sultan, ýaşyň uzy, başyň bek gülerýärem, hiç sormasyn. Bilen doglagyň prosesini bar eli.
Anana çıktı oyan. Anan sen öýleni näme gapça sen özüň? Kime? Men barym ertir. Dewilmetip bolsa bolýar. Barym ertir özüm diýen. Alýan. Uzas oglanyň edýän zady näme? 999 arasda proba gazyl ramyna bilemok. Parfüm 101 gollandski papugay rozo birini gutlap berdi. Kime? Geliniňem diýsem ýok diýer. Bah, oyan. Ertir bilersin ni, kime degini bileli. Maşina Mercedes'in, toylu maşin bolsun. Mundan odal çıktı o düşünmek görürsün olayım. Böyle. Kimdir öýdýäňiz? Didar gardaşymyz. Suratyny çykarýan esi çok. Mamasynyň Mehriban käbesiniň doglagyny. Käbesiniň doglagyny bolsa 999-da 9999 bolsa da kabul. Mehriban käbesiniň ýaşy uzyn bolsun. Eň süýjardyglar diler. Ertire galdyran nälerin? İçin ýap barýar aro.